mescid salınıp, yaxşı joylaşıp, 5 vaqt namazı okuyalı. Emma şu mahalletçiliği namaz vakti olanda azan çekilmeyedi. Şu mahalletçiliği 54 yaşındaçiliği azan diyen zat yokmuş. Yöne namaz vakti olanda dün, önküsün Peygamberimiz ha. Hatta mescid salınandan sonra da namaz vakti gözleşip, ay midendirekte uyuşup Peygamberimiz de gelende o ham namaz okuyuverýänmişdikler. Azan da yok, tekbir de yok. Hazreti Bilal radıyallahu anh namaz vakti ol Peygamberimiz teyyar olanda ay cemaat namaz okuyacak gelevering diýänmiş. O ham bir gün sahabalar Peygamberimiz uyuşup oturuşupdyrlar, meşveret etipdirler, maslahat etipdirler. Ya Resulallah, namaz vaktine bir alamat bersek gowy boljak diýipdirler. O ham bir aýdypdyr. Namaz vakti bolanda biziň birimiz bir baýdak, bir perçem kaldıraýdyň, ýokary bir alamat edeýin. He, namaz vakti bolupdyr, onu görýäňim diýip üşaýlyň diýipdir. Muny maslahat bilmändirler. Bir zat kaldıranyň menen yatan adam näme bilsin? Habar ýok adam öýüň içindäki näme bilsin? Bu bolmady diýipdirler. O ham bir aýdypdyr. Ot ýakaýdyň şoň tüşeti aýrasyn diýipdir. He, namaz vakti boldy diýer. Bir adam biller namaz vakti bolanda ot ýaksyn goý tüşeti aýrasyn, he namaz vakti bolupdyr diýeýin. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýok diýipdir. Şon meni mejuslar oda Hudaý diýerleriň etýän işi bi. Otlaryny ibadet etjek bolup, şol ibadet etýän wagtlar bolanda tüşte bilen ot bilen belli diýerler. Bu bolmady diýipdir. Ohan bir aýdypdyr, tüýtük saltak nähilli, şeypur bolsak Yahudileň kiýaly. Peygamberimiz aýdypdyr, bir de bolmady diýipdir. Yahudileň ýol bolýar diýipdir. Menne men halamaýan diýipdir. Tüýtük bilen ibadata çagyryp, şeypur bilen ibadata çagyrman men halamaýan diýipdir. Aýp bolmady, men maslahat bilmeýän diýipdir. Ohan bir aýdypdyr, jaň bolsa nähilli, naqus bolsa nähilli diýipdir. Mesihileň etýäli. Peygamberimiz aýdypdyr, ýok, bir de maslahat diýer diýipdir. Mesihileň ýoly ýanyk boljak, bir ojuruk ibadata bir jaň bilen çagyrmaly, maslahat bilmeýän diýipdir. Ama ahir aýdypdyrlar namaz wagt bolanda cemaat namaz wagt boldy diýip ýerli ýerden gyýgyr berer. O ham yatan adam da bolsa geler, beýleki de bolsa geler diýip şoňa aý boljak dyş maslahat diýip goýupdyrlar. Ýöne bir de gerekler. Ma yunabbihu as-sami'a we yudhakkiru as-sahiya we yu'allimu an-nas bi dukhulil waqti. Bir de bir zat gerek. Yatan adam oýandyrsyn. Ýadyndan çykaran adam namaz wagty, ýadyndan çykaryp mamula meşgul, iwitçe meşgul, oglan uşagyna meşgul adamyň ýadyna salsyn. Yok, havası ba namaz vakti boljagyny. Ýöne hasan namaz vakti boljagyny häzir bilinap. Oňa da namazyň vakti boldy diýip oňa da habar berer, ýanyk bir zat gerek diýipdirler. Yatan adam oýandyrsyn, gafil adama habar bersin, gözleşip duran adama da habar berdiği bolsun namazyň vakti bolsun diýip. Meselem şuna azanymyz ýaly. Häzir azan ýokka ýöne. Ey musulman, ey ümmeti Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. 5 vaqt namaza bilen gowlerden, ýerli ýerden, mescitlerde Allahu ekber diýip gyýgyryp aýdylan ýerinden billigal. Yerin yüzünde mescid bolsa, yok mescid bolmasa namaz okuyacak bolup, misafirli bolsun, deryada bolsun, çölli bolsun, azan çekilip tekbir aýdyryp namaz okuyýar, ýerden aýdypdyr, gawjetde bil qali. Ahir maslahat näme bolupdyr? Ay namaz wagt boldy, jemaat üşe boling diýip gurrun şoňa bolupdyr. Şo gyýgyrýarlaryň biri Abdullah ibn Zeyd radıyallahu anh'miş. O ham akşam ýatyka diýişinde bir ferişte görüpdir. Fara'a fi manamihi rajulan yahmilu naqusa. Dişinde bir ferişte görüpdir adam suratynda elinde jaňma. Naqus var. O ham bir diş gören sahaba bir Abdullah ibn Zeyd radıyallahu anh aýdypdyr, "Atabi'un naqus?" Elindäkini satjakmy diýipdir. O ham ferişte de ol aýdypdyr, "Näme etjek bu jaň?" diýipdir. Jaň näme gerek diýipdir. Onda ol aýdypdyr, "Nad'u bihi ila salah." Dişinde näme? Ay şu jaň elindäki jaň hewre gowy jaň, şoň menen namaza çagyrjak. Men gyýgyrýançy. Ay jemaat namaz wagty boldy diýip aýtýançy men, jaň bolsa şonda jaň etip borsam, o hamda namaz wagty boldy diýsem gowy boljak diýip. O ham ol adam diýişindäki ol ferişte aýdypdyr. "Afala adulluka ala ma huwa hayrun laka min zalik?" Jaňdan bir gowrak zat saňa öwretmäýinmi diýipdir. Saňa jaňdan bir gowrak zat öwretmäýinmi diýipdir. O ham aýdypdyr, "Öwret" diýipdir. "Fastaqbala al-qiblata wa qala Allahu akbar, Allahu akbar." Qawla baqaqana azan çekmäge durupdyr, ýanky ferişte. On mäş kelemeni aýdypdyr. 4 Allahu ekber, kelime-i şehadet, şehadet Resulullah, hayya alas salah, hayya alal felah, Allahu ekber, la ilahe illallah. On mäş kelime. Şonu azany çekaqana oturup beripdir diýişinden. Summa umhila hunayhatan. Bir miqdar durup men gözleşdiripdir. Ýene ýokary galyp, summa qama faqala mislaha. إلا أنه زاد بعد حي على الفلاح قد قامت الصلاة مرتين رواه الإمام أبو داود. Bir miqdar oturup ýokary galyp, eýni ýanky azan ýanyk ýene de salatymraga çekip hayya alal felahdan soňra 2 däne qad qamatis salah aýdyp gidip ötdir diýişin. Tekbir ha.
Yatsa koyacak olamada yan tekbir kıl. 5 vakt namazda. Azandan sonra mı kılyan tekbir. Bir uyanıptır. Dağıtıptır. Yortip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme haber verdir. Ya Resulallah. Bütün akşam dişimde bir adama tataştım. Elini canmadı. Ben ayttım satacak mı? Ne edecek? Namaz vaktini belli edecek. Onu kavraklar evritmeyin deyip o neş kelimeni aytti. Azan çekti de. O hem oturdu. Bir miktar durup yeni yukarı kalıp eyni huşu cire aytti. Yöne hayyalil felahten sonra kad kâmeti salah arttırdı. Peygamberimiz aytıptır. İnneha ru'ya hak inşaallah azze ve celle. Elbette hak iş görünün deyiptir. Laqqin belalan fe innehu enda savten minke. Eyni huşul ferişteden eşitşin yana. Eyni huşu ferişteden evrenşin yana. Git belalı evret, belalın sesi senden dayavra. Belalın sesi senden kaçanrak deyiptir. Nesip belalı düşüptür. Hazreti Bilal'ı öğretiptir. Adanı da tekbir ediyor. Ama Hazreti Bilal namazın vakti olanda adan çekmeye götürüptür. İslam'da, Müslümançılıkta